Bismillahirrahmanirrahim. 30. jelese Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasyndaky arasyndaky gürrüňler bilen Öten aşamky gürrüňler ýa näçe gijeki mundan bolup gürrüňler şu tebessuluň hakynda ol bir şübheleri ki ara düşüpdir şoň hakynda. Otam öten agşam duany wesile etmekligiň üstünde gürrüň etdik. Ki sen bir-biriniň dogasyny wesile etýärsiň. Men saňa doga et diýen, sen maňa doga etýäň. Ýa sen maňa doga et diýen, men saňa doga etýän. Inne esra'd duai ijabeten iň ki çalasyn doga ki kabul bolýar, haýsy doga boldy? Gaýybyň gaýyby doga etmekdir. O bu da gerekli boldy ki hetmin ulakan kişige doga etsin. Belki Ebu Hureyre radıyallahu anhu oglanjyklara Kur'an öwredip, zat edip, ohamana doga ediň diýermiş. Mäsum oglanlar bar, heniz 12 ýaş dolmapdyr, günä ýok bilen wujutlarynda. Ýalňyşsa da olara günä ýazylmaýar. Otam olara da doga etdirseň, o da ulakan diýip. Ulakana baryp da doga etdirseň, bunda da bir irat ýok. Ýöne şu biziň öz türkmen aramyzda hetmin baryp bir ulakana doga etdirmeli. Bizde bir zat da ýok. Bu doga etdireňde doga et diýip pul bermeli diýen gürrüň de ýok. Türkmen Kuranyň goýan bir şey zatlar bar biziň aramyzda külen şony ýoň bolup galypdyr. Sadaka diýende türkmeniň ýadyna hetmin şu gara gazan düşýär. Sadaka gazan, ahun, molla üýşmeli, iýmeli, ämin diýmeli. Şu türkmen sadakadan şuny bilipdir. Sadaka diýdiň, derrew şoňa gitdi. Ezbez kesin şu form beripdir dämi? Indi hem saýanyň mala hem palan çeýle öýüni çykarmaň gezip Jawan oglan öz tohumy dijinde gezip öýlenilmän gezip Hä? Gap penjarasyny bar ahim çüýrüpdir bir zat alyp bilmän gezip diýýär. Ýa görseň öz tomsuň gün buz ýaljak küleriň aşagynda hemsaýasynda küler ýok. Oňa bermeklik sadaka diýýär, oňa kömek diýýär türkmen. Kömek etdi diýýär. Sadaka näme şu gara gazan, musawy we gara gazan türkmen. Şu gaty ýalňyş. Berdi şu wagtda şey, doga kim ulakan ahullar. O ahullar doga etdiler bak. Doga ýani musawisa ulakan ahullar bolar. Halinki Pygamber aleyhisselam Hazret Faruk Azam radıyallahu anh haja barýarka näme diýdi? Ki bizde dogaňda ýatla diýdi. Ey doganjygym Omar, bizde dogaňda sen ýatla diýdi. Hazret Omar radıyallahu anh şu gadar hoş boldum diýe şey diýip aýdan diýdi. Doganjygym Omar menne bizde doganyňda şerik edewür diýip aýdan diýdi. Indi şu arada duanyň wesilesiniň hakynda bir waga bar, beter meşhur. O waga meşhur näme? Şu tada Medine-i Munawwerede bir gassali bolýar. Oň şu gassalyda sünnete mutabyk çykmaly düze. Otam iki rekat nefil namaz okyp, Allahdan doga etmeli. Otam şonda çykanlaryna Hazreti Ömer Hattab radıyallahu anh wagtynda şonda Abbas, Abbas ibn Abdul Muttalib Abdul Muttalibiň oglanlarynyň biri. Pygamberiň agalary da. Abu Leheb de pygamberiň agasy. Kosam de şeýle. Pygamberiň dädesi Abdullah, şular dogan şular. Otam Abbas ýaşly adam şu dada. Peygamber sallamyň agasy. Otam şo jemden doga etmeli. Om Abbasy diýdi, "Ýa Abbas sen doga et." Sen peygamberiň agasy, sen doga et, Allah ta bizi ýagyn bersin. Otam şo suratynda Otam olar doga etdi diýdi. Allahumma inna kunna netawassalu ilayki bi nabiyina. Ya Rabbi Allah biz awwal mundan awwal Hazret Ömer'in aýdan gürrüňde, Ya Rabbi Allah mundan awwal biz sen pygamberiňe tewessül etýärdik. Ýagny pygamber sallam wagty ki ýagyn ýagmanyna haýsy bir muşkil bolanda pygamber sallam bize doga edip bererdi. Resulullah bolup bize doga edip berýär Resulullah. Pygamber doga ederdi diýe. Indiki Resulullah ýok. Indi näme? We inna netawassalu ilayk bi ammi nabiyina. Indi pygamber sallam özi ýok bize doga etdirýär. Pygamber sallam agasy bar. Ya Allah biz pygamberiň agasynyň dogasyny tewessül etýär. Sen bizi ýa Allah ýagyn ýagdyr diýip doga etýärler, otam şonda Hazret Abbasa doga etýär, olar-da ämin diýärler, Allah Teala ýagyn berdi diýip. Pygamber Aleyhisselam öz wagtynda şuparmyşdy. Ýani bir bir Arabynyň dastany gelýär wagada. Düzde gelip beren bir ýeri beter bir açlyk, horluk, susuzlyk bolupdyr. Şonda geldi ýa Resulallah Şeýle-şeýle mallar zatlar heläk boldy. Mal-gara dargap bardy. Ýer-ýurt gurygyly. Şeýle-şeýle diýip aýtdy diýarsa doga et, Alla saňa ýagyn bersin diýdi. Şonda pygamber sen mehrini şol men menberiň üstüne doga elini galdyryp diýip doga etdi diýdi. Asman sap-sap hiç zat ýokdy diýdi. Şondan birden-de bulut zatlar gelmän durdy diýýär. Allanyň emri ýagman durdy. Ýedi günläp ýagyn ýagdy. Yzlyn diýdi, kesilen ak. O hem ahyr indikişe jumada doga etdiripdir. Indiki jumada ýene şol adamyň özi geldi. Ýa Resulallah, doga et, ýagyn dursun diýdi. Mal-garala heläk boldy küllen diýdi. Dargap barýar. Eziz ýagyn ýokdy, ýagyn ýokdy. Biz şu goşda hakda şeýledi-de. Goşda ol gurbanyň bolaýyn beluç milleti ýagyn görüsiz kän. Biziň depeden bamly bam ohamyl ýaňky beňkesi bar, zady bar. Beňkesi bolmasa biziňkide şeýdäli şibet diýerler-de ýagyn zat zol etek dammasyn diýip. Emma ola milleti ýagyn görmäpdir ola kän. Gurgunlyk bamlar şeş şeýle. Tapjak. Olam tozan ýel gelýär, muny gurýar, çöke etýär. Olam ýagyn ýagynak doga etýär, ýagyn ýagsyn ýa Allah diýip. Olam bir kun ýagyn ýagdymy, mesjitde aglaşyp otyrlar goşda. Ýa Allah şu ýagyn durdy. Näme diýip, ýagyn ýagýar, nirä gitmeli o? Etek gitýär dagy. Olam doga edip otyrlar, ýagyn ýagyn, ýagyn durdy diýip. Gözüm bilen gören zadym şu taýda. Biz göze suratynda dua tewessül etmeklik, ýagny Allahdan dileýän, awal ahyrda niýetiň Allah. Ahyrda niýetiň Allah. Birine doga etdirýäň sen ar. Ýa ýanynda özüň otyrsyň, ýa şoňa doga et diýip aýtýarsyň musulman dogan. Şu-da bir tewessüliň bir jaiz suraty. O bir suratda näme boldy? O bir suratda şu boldy, muhabbet boldy, bilýäňmi? Muhabbetiňi tewessül etýärsiň, öz muhabbetiňi. Nälekem ha, stada riwayetde gelýär, enne rajulan sa'ala nabiyye sallallahu aleyhi ve sellem Bir adam geldi diýip Peygamber sallallahu sorady, ýa Resulallah, kyýamat haçan boljak diýip. Mete sa'a. Kyýamat haçan boljak ýa Resulallah? Peygamber diýdi, "Mada a'tadda laha?" Näme taýýarladyň? Kyýamat haçan boljak diýip, kyýamata näme taýýarladyň? Ona la şeýe illa enni uhibbullaha we rasul. Mende bir amal ýok, amal diýer. Ýani Allah bilen peygamber men gowur ýani. Ne? Näme taýýarladyň? Allah bilen peygamber gowur ýani. Amala der ýa men amalym ýok. Peygamber näme diýdi? Ente mahab ma'a men ahbabta. Ertir kyýamat gün sen gowuranyň bilen boljak diýdi. Şonda Hazreti Enes radiyallahu anhu şuňa diýip biz beter hoş bolduk diýýär. Peygamber sallam aýtdy ki ertir sen gowuranyň bilen boljak. Ondan Hazreti Enes radiyallahu anhu näme diýýär ki men ana uhibbun nabi we Aba Bekr we Umar. Ya Allah men Resulullahny gowurýan aleyhissalatu vesselam. Hazreti Ebu Bekr gowurýan, Hazreti Umar gowurýan we umydym bar ertir kyýamat gün men şolar bilen men bile bolaýyn diýýär. Biz dogalarymyzda, Ýa Rabbi Alla men seni gowurýan. Ýa Alla men seň Resulyňy gowurýan, Syddygy gowurýan, Farugy gowurýan. Ýa Alla men şolara muhabbetim bar. Men ertir kyýamatda şolar bilen bile mahşur edeweri. Şolar bilen bile jennetde sataşmaklyk bolmaklygy doga edipdim Allahym suratda Allahdan dilemeklige näme? Şuňa diýerler tewessül bi muhabbet diýerler. Tewessül bi muhabbet. Öz muhabbetiň ara salyp Allahdan dileýärsiň. Ode başda Allah, soňunda Allah. Arada näme diýýärsiň? Şu bar muhabbetiňi Allah Taala wesile etýär. Bu da bir. Onda ondan bärde ýene gürrüň öten aşamky beren wädämiz ýaly şu ölüp giden adamlaň gürrüňde türkmen näme diýýär? Penşenbe gün is güni öldi diýýär. Gelip durlar diýýär. Düşenbe gününe gelýär diýerlermi? Düşenbe bilen penşenbemi? O zaman şo gürrüň nirden çykypdyr bilýäňmi? Şu düşenbe gün ölle öwrülip gelýär ruhy, penşenbe gün ruhy öwrülip gelýär, nirden çykypdyr? Bir sürü kitaplar bar ady, Dagaýygul Ahbar diýýär. O zaman şu men hem takyk edip görende şu Dagaýygul Ahbaryň 3 tane muallifi bar. Ýani 3 nefer nesip berýär. Kimiň ýazanlygy da ýok belli. Biri o ýazdy diýýär, biri bu ýazdy diýýär, biri bu ýazdy diýýär. Onsoň şo kitaplarda şuňa meňzeş gürrüňler bir biasyl, bir bibonýat gepler bar. Tamam diýer, hadys diýip getiripdir. O her kim öz kebine hadys diýýär. Aýdakany bilen pygamber şeý diýip aýtdy diýýär. Onsoň aňyrda hiç bir senet ýok, zat ýok, hiç bir etibarly kepdi. Onsoň şo kitaplarda şuňa meňzeş gürrüňler gelipdir. Ki duşenbe gün, penşenbe gün ölüler gelýär gapyň agzynda. Ýöne bir gürrüň bar ýöne. Şu kitaplarda gelende näme formatda bilýäňmi? Ölü öwrüp gelýär diýipdir, hantama bolup. Doga hantama. Sadaka hantama. Indi bu wagt näce bolupdyr? Indi ölülerden biz hantama bolupdyr. Kitapda gelen gürrüň şu. Düşündirýärmi sen? Kitapda gelen gürrüň şu, duşenbe, penşenbe hantama bolup diýipdirler. Indi düşenbe penşenbeden külen aýrylygly, indi biz ölülerden hatyr alyp ketdi. Ýan 4-5 günlükde şu benlerde musulman dogany adyny tutmaýyn. Bir guruh dogurladylar, ýaňky Telegramda. Çar nefere munazara hususy. Birini men okapdyrsyn. Küle 4 nefer. Ozam men dedim bular netije ýetmeýär. Bu barha barha bäs edip gördük. Ýo falan ýo men munda bäs etjek gep. Geljek bolan gel amallar dedim gürrüň ýok. Gel oturşaýlyň da. Açyşaýly dedim. Ondan hulasa bir gün geçdi beher nehbi aýak çekdiler behse ondan. Beýle şeydi hulasa orta okladylar biz. Hem bolýa diýme otup biz dedi hem näme diýýän sen ondan. Onda şey diýýär, enşe aýtýan gürrüň. Sen diýä ogluň saňa sebäp. Gyzyň seň işiň dogrulygyňa sebäp, dostuň saňa sebäp, hemsaýaň sebäp. Şu zatlary bir sebäp bilýäs. We eýni şoň sebäp bolşy ýalak, ölüp giden adamlar-da bir sebäp bilýäs. Sen şu wagtda oturan ýerinde men birine bir zat beremde dogry şuň özi berýär diýsem dogry däl bolşy ýalak diýýär. Olar-da bir sebäp bilýär ölüp giden adamlary, olaň-da özi bilýär diýsek gitse diýýär, o dogry däl diýip aýtýar. Şolar sebäp bilýäs, wasyta bilýäs. Ajap bir gürrüň diýdim. Ýagny sen şeý diýip aýtýaň ki, ölüp giden adamlar bize sebäp, wasyta, wesile. Şeý diýýäňmi? Hawa, şeý diýýän. Hop, sen şoňa näme deliliň bar? Şu wagt küçük gün geçiyor, şoňa delil tabanakly. Şu sen sebäp, dostuň sebäp, şu sebäp de bir-birimize. Mesela men çagyrýan. Ýene öyle eger şu Pygamber Aleyhisselam gelip Kur'an'a gelen dawasy Şu Allah we iyyake nestaîn ýa Allah biz diňe senden kömek isleýäs diýip aýtýarsa. Şu diňe ýa Allah senden kömek isleýäs diýmekligimiz bir-biriňi dilemeklige Kuran gelip şuny ret etmez üçin gelen bolsa, Ebu Jehl irad ederdi, nädip ben Mekke'de o taýfaň ýanyna baryp pygambere, bu taýfaň ýanyna baryp maňa kömekdeş boluň diýip. Özüň Kurana getiripdiň iyyake nestaîn diýip. Şol jahyl Ebu Bekr, Ebu Jehl şol jahyl bilýänmişdik. Şu Kuranyň dawasy bir-birinden dilemegiň üstüne däl. Şu Kuranyň dawasy Mesihile bilen ki Isa aleyhisselam çagyrýarlar. Ýehudile bilen ki Uzeýr aleyhisselam çagyrýarlar. We butperestane Mekke bilen ki Lat, Uzza, Menat çagyrýarlar. Lat, Uzza bir erkek heleýmişdik şuda. Şu erkek heleý nauzubilla Mekgäň ma içinde zina edipdir. Allaň emrine daş bolupdyr diýip. Oň birini näme Menada goýdular, birini Safada goýdular, daşy adamyň şekilini ybrat bolsun diýip goýupdyrlar. Be murur zaman mundan dilemän durdular diýip. Şoňa meňzeş adamlar ölüp giden adamlaryň dawasylygyny Şo pygamber wagtynda kafirler bilýänmişik. Şo taýdan we iýýäke nestaîn diňe senden kömek isleýäs diýip aýdylanda, şolar bilýänmiş şu dawa nämäň üstüne? Bir-birinden kömek almagyň üstüne däl. Dawa nämäň üstüne? We men adallu mimmen ýed'u min dunillah. Kim gumrahrak ol bir erkek zenanadan ki Allahdan gaýry çagyrýar. Sen Allahdan gaýry, sen dostuň Allahdan gaýry dälmi? Sen birini çagyrýaň? Ýok. Dawa muň üstüne däl diýýär. Dawa näme üstüne? Men la yestajibu lehu birini çagyrýar ki şoňa jogap bermeýär. O sen aýalyň şu wagt çagyrsaň jogap bermeýär, dostuň şu wagt çagyrsaň jogap bermeýär. Şaýat ertir jogap bersin da. Kuranyň dawasy bu wagt ertir birine jogap bermeýärligiň üstüne de. Ila ýewmil kyýama. Kyýamat güni sen çagyrsaň jogap bermeýär. O ne jogap bermeýär? Şeýle bir biri hem bolar. Ýok. Wa hum o çagyrýanlar bar. An duahim çagyrýanlardan gafilun habar ýok diýär. Gürrüň şuň üstüne-de habar ýok. Dawa, dawa habarsyzyň üstüne. O sen diýdim, haň getir delil, näme delil bar, ölüp giden adamlar Allah Taala şu dünýä sebäp goýan bolsun, wesile goýan bolsun, wasla goýan bolsun, ki biz baraka şolar sygnaýly, ol Allahdan sygsyn musulman dogan, şu bir gaty ýalňyş gürrüň. Otam şu kitaplarda gelende näme form gelipdir? Duşenbe, penşenbe hantama bolup gelýär diýipdirler. Bu soňran soram ýatdan çykypdyr kitapdaky gürrüň. Gelen adamlardan näme adamlar? Adamlar hantama bolmandyr. Otam ýene taşam gürrüňde men ýalançy bolmaýyn näme? Ruhlar şu wagt nirede? Ruhlar iki ölýär. Ynsan iki ölýär. Ynsanlar iki ölýär. Ruhlar nirä gitýär? Ynsan iki dünýeden ölýär, iki halatdan haryç däl. Ortamyýana zat ýok. Ta kyýamat çenli. Ýa imanly, ýa imansyz. Ertir kyýamat gün bu soru jemaatda boljak ýene. A'raf diýerler olara. Ashabul A'raf. Bu gapdal jennet, bu gapdal cehennem. Ortada beýiklik şonda durjaklar. Sogap günäler deň diýýär olar. Emma bärde şu wagt gabra girýäňmi, şu zat ýa jennet ýa cehennem şu zat. Ozam şu ölüp giden adamla ölýä, şuň ruhy çykýar da. Şo nur ruh nirä gitýär? Şoň üstüne gürrüň etmeli. Şo ruhlar nirede bolýar? Aslynda alem berzahda bolýar. Sadece jogap şu, alem berzah gawy adamlaňky asmanda bolýar. Teleke adamlaňky şu ýeriň aşagynda, ýeriň aşagynda bir port ýer bar, şo da saklanýar diýär. Sade tirin jogaby şu. Indi şol ruhlaryň arasynda da mertebe mertebe. Mertebe-mertebe. Men hut Abdülheý Reknewi rahmetullahi aleyhiň öz ştada ybaratyny okyp bereýin. Mejmuatul Fetawa, jildi se, sefhe ýazasynda Der murede megarre asliye erwah näme diýipdir? Erwahy mu'min we kuffar ba'd az huruj az beden karargah karargah hanha kojast? Nirde diýipdir. Onda Fethül Azizde getirýär. Makamy illiyin we ma adrake ma illiyun kitabun merhum diýen aja. Illiýin diýen bir makam bar, balaý heft aseman est we paýynan muttesil bi sidretil munteha we balaý muttesil bi paýe rast-y arş mejid we erwah-y nikan ba'd ez gabz derenjam miresen. Gawy adamlar ölenden soňra şoň ruhlary şeýläk barmalydan bir. We mukarraban, ýagny enbiýa, owliýa der anja mustaqar mimanend. Gawy adamlara şo taýda galýarlar. Şo Sidrul Muntahanyň ýanynda, eý şu ýanky aýdylan ýerde. We awamy sulaha, indi gawy adamlar bar da indi bärde. Ýagşy adamlar bar, olaň derejesinde däl. We awamy sulahara ba'd ez newisaniden we resan residen namahy amal ber hasbi meratib der asmany dunýa ýa der miýany asmany zemin näme karar midehend. Asly dereje pygamberleňki iň köp göňde, ondan bärde bar ahim näme boljak? Gawy adamlaňky derejeleri etegräkde boljak diýipdir. Otam ştada bir gürrüň döreýärdi ýene. Hop, ruhlar beýle bolsa, gabyr näme onda? Gabyrda azap bar diýýär. Gabyrda jennet bar diýýär. Oň gürrüň näce? Oň gürrüň sadaja şu form düşündiripdir ulamalar. Gije şu wagt biz ýatamyzda ruhumyz çykýar. Ruh gitýär, gawy zatlary görýär. O başga bir gawy-gawy zatlary görýärsiň. Şu gawy zatlary görüp ýatyşyň ýalak, ruhuň görşi ýalak, bu taýda jesetde näme etdi? Keýp edip ýatyr. Görseň hury gyzy görüpdir, o barmaly ýerik barypdyr. Ruh görüpdir, jesetde näme? Eýnen eser bar. Otam teleke zat görýär, gitýär ruh görýär. Şu gadar gorkýar, jeset dodakda uçuklap durýar. Pes wagtyky ruh alamy barzahda eýnen şo tada jenneti görüp beti, şo tada näme görüp beti, eýnen şekilde bileje ýaly. Siz bilýäňiz aýtýan. Eýni gije ýataňda aslynda ruh çykýar ki, jan çykýar. Allah jan şondan alýar. Emma ruh aýlanyp gelip ýa, jesetde eýni şony görüp duran ýaly. Eger o taýda telekäni görse, jesetde eýni şony görüp duran ýaly, gabryň gürrüňini şo form düşündirmeli. Ýagny şu gabyr jennetiň baglaryndan bir bag, ýa jähennemiň oýlaryndan bir oý şi. Ýagny eýni ruh o taýda, jeset bu taýda, ikisiniň arasynda taalluk bar. Eýni wezde şol nur, ýa günüň nury mysal uraýly, günüň nury ýere gelýär, ýöne günüň özi gelenak. Der eýni wahyt näme ikisi-de bir ýerde nur hem o taýda hem bu taýda. Ikisiniň arasynda näme ittisal bar. Şuny suratynda düşünmeli diýipdirler musulman dogan. Ondan soňra Wezir haft zemin, şu ýedi tabagaň eteginde sengi oftady ki ez u buýy bed we dut mi beraýa. Iblis we şeýatini diger çün ez ezkar enwar ferar mi kunen hamonja mustaqar mi mi başandu be enwai azab muazzeb mi Teleke adam mada näme etjek? Şu tada ruhlar diýe, şu tada ruhlar boljak diýe. Ondan bärde-de muhtelef aýdypdyr, Wa amma arwahul anbiýa aleýhimussalam fetahruju min jesedihim we tesiru misli suratihim minel miski wel kafur we tekunu fil jenne we te'kulu we tetena'amu we te'wa billeyl ila kanadil. Indi ştada ölüp giden adamlaryň arasynda enbiýalardan başga şehitler bar. Şehitleň ruhlary bärki umumy hakilerden parh edýär. Belki umumy musulmanlardan parh etýär. Wagtyka bir adam şehit bolýar, şöhadaý jengi Uhud bolanda, şolar jennetiň içinde şeýle bir ýaşyl guş bar diýýär, şo ýaşyl guşuň garnyň içinde şo jenneti seýr edip aýlanyp gezip ýör hemiş. Ondan ýamasa orta jaý gelýän jaýy bar, şo jennetiň içinde şoparym diýýär, aýlanýarlar diýýär. Emma telek adamlaryňky näme? Hawa, we amma arwahul muti'in minel mu'minin. Emma gawy adamlaryň ruhlary fi rabadil jenne, jennetiň kenarynda, la ta'kulu we la tetemetta we la tanzuru fil jenne. Iýmek içmek aleme berzahda ýok. Ýöne şoň gözläp adam keýp edip ýatjak diýip. We amma arwahul usat, günäkär, minel mu'minin, günäkär adamlar bar. Fehiye ma beýnes semai wal ard fil hawa. Ol ýer bilen asmanyň arasynda hawada boljak. Emma kafirler, ýa nauzbillah munafyklar ki imansyz geçipdir, ady musulman bolup, o da nirde boljak? Olar diýipdir, ýeriň eteginde boljak diýip Huda saklasyn. Olam şu suratda näme aýtjak bolýanym? Şuňa ulamalar fykhy kitaplarda, akidesi kitaplarda bar hem şuny açyklap aýdypdyrlar. Olam o taýdan näme? Aýdylýan kepne ölýä öli ýaly hantama diýip. Hatda Meşkatda hadis gelýär ki bir adam mundan Ölüp barýar-da. Ölenini öňünden çykýarlar diýýär. O, falany gelipdir-de, falany gelipdir. Öňünden çykýarlar. Eýni şu dünýäki ýaly. O muanaka edip, zat edip, osam dünýäň ýagdaýyndan soraýarlar. Näme ýagdaý, näme habar? Osam o gelelle, ýa gelin, ýa gadymky ölelle gelinden soraýarlar diýýär. Falanyň haly näçe? Täze gelinden soraýarlar. Falanyň haly näçe? Täze gelin aýtýar, falany, falany öldi kim diýip aýtýar. Öldi, hawa. Siziň araňyza gelmedimi? Biziň ara, ha, jähennem okluna bolmaly diýip aýtýardy diýdi. Yani şundan baranda imanly bolsa imanly adam ýanyna barjak da. Emma tereke bolsa nauzbillah, o cehenneminden arasına barjak. O bir-birini şu zada mulagat ruhani bolýar. Ey şu zada görşümiz ýalak, hoş bolşumyz ýalak, mundan ne beterräk imanly adam şu zada bir-birini görüp de hoş boljaklar diýär. Allah Taala Öz halyny salsyn, keremini salsyn, ulakan gaýgymyz şu dünýeden imanly gitmek bolmaly. Hudaý jan ehsan etsin şu dünýeden bizem imanly gidip. Zenan oglan şomuz bilen jennetde-de şu forma oturşmaklygy nesip etsin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.